Assalamu alaikum dostlar. Bu meýadalaryň bugün men taýyplar üçin ýeňil tagamly nahar bişirmäge ýüregime dugdum. O naharyň ady makaron, kömelek we towukly. Gatan saat nahar iň esasy adam el ýeterli. Isenik taýyp bişirip biler. Men pikirimçe taja nahar bişirip bilmeýärlerim. Görkezjek näle bişirýän men, siz baha beriň. Like koyun, komentary ýazyn, minnetdar bolarym. Onda näme başlaýarmy? Tak, dostlar biz bugün makaron pişirýäs. Kömelekli, towukly makaron. Bize gerek önümler men de dogrulaşdyryp koydum hemme dady. Towuk filesi, kömelek dogrulan, soğan, käşir, slivka goşýar sonda şeýle. Liboy 10% kosa da böyle slivka. Soňra makaron gerek. İlk bilen gyzyp duran gaza goýup ilk bilen et gowurýarsa, ýağ goýamyzdan soňra. Goýan ýağmy gyzy, indi et goşýar. Towugumuz paşdy gowurulyp boldy. Indi soğan bilen käşir goşdyrgan bolýar. Häzir. Soğan bilen käşirim gitdi. Indi gowadyp, biraz aşağı keseldip gowurýar. Gowurulyp berenden kömelek goşmaly içine. Doglanan kömelekni goşup gapagyny ýapýar. Dostlar şu wagt gowuruldy, käşir, soğan paşdy gowurulyp boldy. Indi kömelekni goýýar içine. Kömelek hem goşuldy. Indi tagamyza görä duz, burç, menen gyzly burç goşan, siz bilemek. Isleňe görä goşýaňyz spesiýa. Bulap gapagyny ýapyp kesellik goýýar ýene bir 10-15 minut. Şu wagt gowurulyp boldy. Indi slivkamyz var ýa-ni 10%. Süt da ýağly 10% süt. Goşýar soň. Soňra birazra gaýnan suw goýýar. Sifkin goşdyk, gaýnan suw goýýar. Gaýnan suwam çen bilen goşýan. Şöyle şey var. Indi gaýnan soňra makaron goşdyk. Şeýler suw bolmaly, suw çekip alýar. Indi ýene bir 8 minut gaýnandan soňra makaron pişýär. Nahar taýyn. Nahar taýyn pişdi. Zat gördüm, gatdan bolupdy. Pişirip görüň, baglap görüň. Kommentaryda ýazyň näme bolupdyr, minusdan berýän ýani. Men kömçe gatdan bardak görüň dostlar.